Geçiyor. Efendiler, yurttaşlar geçişi. Hoş geldin İldeş'im. Eserlikler, ildeşler. Yanına hoş geldiniz. Şimdi şu temamız mahtumuluyor. Arada ve şöhret dünyası diyarmayın ya da şunun yani bir hayattan geçilen mahtumuluyor. Şimdi bu geçsek yani mahtumuluyor. Bellen geçilen günü sizin bu arada açacağınız varsa belli kerseniz. Böyle mahkumlukları milatın arasında söylenir. Şahirdir. Hasta şu İran'daki Türkmen sehra, Türkmenlerimizin arasında da söylen şahirdir. Mahkumluğunun sade ve yengil edebi dili vardır. Yani yengil aydılyandır. Koşulları yengildir. Mahkumluğunun nemesi koşullarında neme yankı. Köplenci koşullarında öğüt nasihat verici bir yapıdadır. Neme gelin izlaran tarih tekyandır, öğüt nasihatan neryandır. Yani yankı ağlava koşulların dini koşudur mahkumluğunun. Aslında mahkumluğunun dini kimliği olan da İslamiyet'in güzelliğini koşullarına döken, ibadatın, namazın gerektiğini koşulları arkalı aydınlar şahit. Yani şu bir koşulmak kasmiyeliğden şu dini koşulları hükmünde ne diye yaşıdır İslam'ın dini yani mahkum oluyor. Şolkun günü yaşıdır İslam'ın dini, yana hak ve ölüm dini gözülen başta bellidir diye. Bir gün girer yaka başın, nudor kovum ardaşın, namazın roza, yoldaşın bir de dilin senatıdır diye. Yani mahkumluğunun kendi koşulları bir din varadadır. Yani mahkumluğunun özden ne olan da o yani diye varsam. İslamiyet'in güzel bir din olduğunu yani nemenin koşullarını yani ibadetin namazın güzelliğini koşullarını döküyordu. Şondan men diýen da bu mahkumlygynyň kän hyssanýadym. Men üçin Sowet Soýuzy wagtdan has öňde tutulan şahidlerden biri de mahkum boly. Bu häzir bizim häzirki döwürde de iň ýokarda tutulýan şahidlerden biri. Men meselem düşünýän da näme üçin hani başga şahidlerden bu şahidi öňde tutmalar. Belki nedendir hani koşullarında böyle neme evet nasihat verip yankı bütün tireleri ağzı yerlere çağırıp neme deyip koşku var da koşkusaydı neye akıllı odur meyil etmese dünyaga sıdık ile sığınsa kadir Allah'a mahsum olur bir surası duvaga bakmağın olurun payanı olmaz diye yani neme diye akıllıdır diye Allah'a sığının akıllıdır diye Allah'a sığınan Müslüman bir sabırlı olmalı bir insanı böyle sabır etmeyene yani neme koşuşturucu bir tarzda mı böyle bir yani böyle milli nemeleri yok da koşullarında. Yani bu benim şahsi fikrimde kendi böyle milli nemesi yok koşullarında. Şunun için belki evet
Soýuza wagtdan terjih edilen şahyrlaryň biri. Häzirem neme aktual şahyrlaryň biri. Hasta şu ýyl meselem hasta bol şygaryet mahkumulynyň şygaryet gününde bu dawaraly bermek şu dawaraly berjek bolýarlar. Heykeliniň açylyşy dawaraly bir o güni belläjek bolýarlar. Yani häzir bu ýurdun içindäki dini propagandanyň mewjud durýan wagty bilen denk gelmesi tesadüf makamynyň. O son ýene bir zada üstüne çekilmesin ellerdə neme men hiç görnemedi, hiç bir ýurtda sadece bir şahyr üçin, bir şahyryň şöhret üçin bir gün aýrylyp ellenenine hiç duş gelmedim. Belki ýalňyşandyrylan bile ýöne men üçin diňe mahkumulynyň demesi bar. Men üçin diňe mahkumulynyň güni bar, şonuň şöhret güni bar. Türkmende mahkumuldan başga şahyr bolmandyrmy? Bolupdyra. Molla Nefes, Kemine, Seydi, Delil ýan şahyrlarymyz bolsa, men üçin diňe mahkumula öňçelik berýärler. Şoňa düşündiler da. Mene diňe mahkumulyny öňe tutup, Türkmeniň beýleki şahyrlaryny göz ardy etmegem, ýa-ni o şahyrlara edilen bir haksızlyk diýip düşünýän. Siz demedin, aýdan soň men dowam ederim. Endi ştada soraw ýüze çykdy da, näme üçin mahkumuly? Yani şahsyň özü dälde näme üçin mahkumulyň edeni işi gödýälýär, yani öňe alyp gidilýär, saýda döwram şol. Şu wagt döwram şol häsiýet alınıp barlýar da. Bir näçe ýerde ady berilýär da, monument galdyrylýar. Daşynyň ýerite gün aýrylyp bayramçylyk hökmünde bellenmeli. Bunun içinde bu hilmeli siyasat görýärler ýani. Şahsiýeti sömürme. Halky ýani ýüze çykdan emelik, ýani dini we sagyrş kureteji goşgularyny ýazgylaryny ulanyp halka gory näme şöyle segeki basýa diýerler da. Aslında halk görüp bilýärmi bu ýagdaýy? Ýa görüp bilýärmi? Şöyle bir ýagdaýym bar. Yani ýani milli duýguýla goýran goşgularyny belki ýazyp gidenler ýöne bizlere çıkarılan nokta, piyasa çıkarılan nokta. Görkelen nokta ýagdaýlar. Indi ştada mahkumulynyň şeýl 300 ýyllygy diýip Türkmenistanda berilejek bolýar da uly dawaraly. Belki doglanly bellensin de onda hiç benim başarım yok da 300 ýyl mundan öň ýaşap giden mahkumuly ýatlanýar da ýatlanýar, gowul atdy ýatlanany. Ýöne näme üçin 1876-njy ýylda Gazawat ýatlanan o. 1881-nji ýyldaky Göktepe. Ondan 1916-1924-nji ýyldaky Gürwende Türkmenistan ayaklanmalar, yani Türkmeni görünçüne verilen häsiýetler ýa günler diýip adany. Şo günler ýatlanan nokta. 150 ýyl bundan öňdäki wakalar ýatlanan nokta näme üçin 300 ýyl ondan öňdäki ýatlanýar. Şeýle soraw ýüze çykýar buny. Ýa-ni aýtdyňyz da millilik ýok, görünen nokta. Menem görem ok millilik. Sözlerinde ýa-ni halky. Şu ýerde ben neme deýin, şu milliligi agdanmaktymyz.
şu ýerde Mahtumlynyň bir goşgysyny okajak hemem neme Seyit Nazar Seydi şahyrynyň hem bir goşgysyny okajak da ikisiniň bir tapawatyny görelim şu ýerde. Inde öňce bir başta Mahtumlynyň neme goşgysyny okaýyn mätäj eýleme goşgysy. Ady jepbar senden dilegim kändir. Sen meni namarda mätäj eýleme. Hadinaňdan bergilmeniň ysgymy. Bendäňi mätäj eýleme. Adaşdyrma, dogry ýolum egrigi degeme hergiz dogryya. Kişi malyny hiwetmez ogryga, halaly harama mätäj eýleme. Onda Mahtumlynyň goşgysy. Inde Seyitnagar Seydi'nin bir goşgysyny okaýyn. Onuň bir meşhur goşgysy bardyr, Seydi'nin Dönmenen beglerdi. Vatan üçin çıktım gıyrat üstüne. Canım çıkýança dönmenen begler. Diktir serim düşmen düşman astına. Hilbey aksa kanmarın begler. İlim üçin şirin jandan geçermen. Düldül mülüp kanat bağlap uçarmen. Namaz dälem hakdan kasan içermen. Yanıp duranlarmen sönmerim begler. Eğer ben diýem çıksın bile ýörmäge. Leşger tartyp Mir Haydary urmana. Bir gün üçin şirin janym netmäne. Kurtulmaşym şertten kıyınmanım begler. Şimdi şu iki goşgynyň arasynda nähili uly tapawut bar. Seydi'nin goşgulary aslan Seydi nemedir? Öyle milli ruhu bolan bir şahirdir. Bir elinde galam, bir elinde kılıcını tutan, milliligini, goşgularyny döken bir serkerde şahirdir. Ýam Seydi'nin goşgularynyň görýäs millilik kışgyrýar, dogry dälmi? İnsany böyle bir ruhlandyryp, insany bir köweşmäge demekdir, çıkarýar. Emma Mahtumlynyň goşgularyny dinleýän bilen ýatışdyrýar da bärde. Hiç bir millilik ýokdur goşgularynda. Nesihat, öwüt bardyr. Ýa-ni aýdyşym ýa-ni. Şu goşgyň arasynda da ýam tapawut da belli da. Şol Mahtumlynyň öňe tutulýan. Dowam edip bilersiň. Indi iki şahyryň arasynda bir söýler. İnçe çyzygy bar da göze illa synetsen şoňa raksandet geçen ene Seyitnagar Seydi'de millilik bar diýdik. Endi şonda näme ýazýaşyl? Yani gora hukmunda ýylyn gorajakdygyny, jan ortaga goýjakdygyny. Yani şahsiýet adam barada gitdi. Güç adamda diýip, yani halkda diýip görkezýär da. Başarjanlyk, edermenlik. Ýöne Mahtumlynyň ýa goşgysynda bolsa başga orada da, yani başka yerden kömeğe araşıp haýyş edýärmi, ýalbarýarmy, kynullar başyma getirme, şonuň ýaly ýagdaýlar adamy ýatdan çykarýar şo taýda. Şahsiýet hukmunda bir iş başar, watanyny gorap, ýurduny gorap, ýylyny gorap biljek adam hukmunda odan uzaklaşdyrýar da başka yerden kömeğe mätninde diýär. Mätäçligini ýa mätäç bolmalydygyny indirýär da. Ikisiniň arasynda gaty uly tapawut bar. Indi bu ýagdaýam şu wagtky mewjud hökümet diýwalarda terör topar we öňkü Sowet döwründäki häkimetler ulanýarlar da Mahtumlyny. Şol yani ýuwaş bol, adam bol, günüňe kaýyl bol, güýç başga ýerden geldi, sen güýç dälsiň, şonuň ýaly tartaky goşgularyny köp gaýtalanýar, çap edilýär,
Türkmenistan'ın geleceği olan ılımlar divaydaly. Yaşlara da ündölüyor da yani alt yapısına koyuluyor sol. Yani isyan duygusu vardır. İlini korumak, yurdunu korumak, millilik duygu vardır. Sonra ayrıya da yoş impoze ediyorlar beyin altına. Ondan ne dersin tayınca man kurt diyelim gul diyelim internete girmek olanok, oturuş etmek olanok, ulaw minmek olanok, bir şeyler, dokumentler, ondan gol çekip oturan studenti var yani. Gelecekteki durumunda da devlet tip adlandırılan o romanın, yani terör toparın karşı hiç ile isyan etmesin, karşılık görülmesin, bu düzene revolüsyon hareket getirmesin, yani terste halkı terbiyeler da yani öğrettiler şunun yani olmadı. Giden monumentler, urnarlar, yani kayısı kesimde aleyhine ya yakınımda Sovet devrinde denanlığına karamadan toprağını aladı netkeden Anna Sultan. Yani Osmanlı'nın kekili var. Ne milliyetçi denanımız. Ne hepsi şol yatlanan o. Ya Kur'an'lar edeydi. Şolum şahsiyete yüzlenip dura. Ne hepsi o yatlanan o. Yani Mahtumulin aydın, döwrüniň aydın adamlar diýip atar. Ýa ýakynda ol geçen Muhammed Atabayev, ya Muhammed Geldiýew, ya onuň ýandaşlary nedir we Takyp. Bu topraklar üçün janyny beren, ýani şu topraklara gurban olan adamlar näçin ýatlanan? Biziň ýene de tanamayan şahyrlarymyz bardyr, ýani aydyn adamlarymyz da. Näçin de Mahtumly? Ýa-da Mahtumlynyň ýazan yani ündece boşgularyň üstünde durup geçmekçi däl-de ýa-ni şu wagtky terror toplaryň şonu ulanyşyny yani sömürýändigini görkezek bolýan. Seyit Nazar Seydi millilik duýgusy bolan adam kim bolýar? Aydyn adam bolýar, watansewer adam bolýar. Yani ahlaky derejesi beýik. Nide näle girmeli, çıkmaly, oturmaly, turmaly, etikany bilýän adamlar bolýar. Yani guýma bolsak diýip aýdanda, onsoň olara, onuň ýaly adamlara akylly bol, watanyň gora, ýa bilemok, denanyňa hormatyň bolsun, eneňe hormatyň bolsun, çagalaňyň gaýgysyny et, onuň gurrunlar aýtmak gerek geldi, milli duýgusy bolan adam. Mesela milli duýguň içinde gelýär o zatdan, himmeti bolýar içinde. Şoň üçin Mahtumlyny şu wagt ulanýarlar, ýöňem saýly döwram ulanyp ketdirler. Aydın adam diýip görkezýärler, elbetde döwrüniň aydyn adamydyr. Düşünjesi ýetişýär bolanlar. Ýöne gaty sömürýärler Mahtumlyny, ýani ulanýarlar. Ýogsa belki Mahtumlynyň ýetişýän goşgulary hem bardyr. Olar hiç bilemzokda taryhda. Ýakyldymy goşgular, ýok edildimi, ýa arhivde barmy? Şöyle görýände 300 ýyl mundan öňdäki ýaşap geçen Mahtumly ýatlan ýa-da näçin Gazawat, Göktepe, Gürgen, Taşköprü ýatlanan o. Näçin Sarat ýatlanan o. Şöyle soraglar ýüze çykyp durdan hem istada adamyň duýgusy ömürlerde duýgy. Dowam eden bolsa. Mehmet ýaňa da häzir näçin
şu gazavat ýatlanan o, ençin gökdäki nemeler ýatlanan o. Şol jemgyýetin içindäki aýalyň rolu barada aýdasym gelýär-de, janan, meselem janana hiç hormat ýok bolmasa bar ýa. Şol Gökdepede de, Gazabat töweşinde de bar ýa. Janallar erkekleri bilen en derejede töweşipdirler. Bir ellerinde çaga şu Gazabat töweşinde, bir ellerinde çaga, bir ellerinde kalaç. Ona garamadan Akdamoluýunyň 60 metrlik nemesi bardyr. Heykeli bardyr. Itin heykeli bardyr. Ýöne bir tanak janana, bir ene, türkmen enesine, türkmen janana ýeke de heykel ýokdur. Hakyky. Dogry belledin. Ondan şu ene heykel gurup otyrlar da, ýani heykel Mahmudlyň täze heykeli, boyu 60 metr mi diýdiler? 60 metr boýunda. Şu ýere 41 hektar yer aýrylypdyr da. Bütün şu ýerde bir sergah toplamy göredilmek üçin hem şol Mahmudlyň heykelini goýmak üçin şol heykeliň nemesine yapılması üçin, edilmesi üçin 3000 kvadrat yer atölye açypdyr. Yani gipsden ýasap ve şoňa 1000 tonna bronza gidipdir ýani neme heykeli. Ýani bu tapar tehnika, ginç, näçe svarşyklar, demir erediciler, bu tapar personal verilen da, ýani muny aftary Saragat Babaýew diýip heykel tıraş ýapýar adamyny. Näçe sanat neme verdiler. Saragat Babaýew tanıyan olardy. Şol aftary şo da, men aýtjan şonça bir ýani nemeli, uly iş edip, ýani uly tehnikalar getirip, bir tapar adamy ekip berip, zat edip, şoňa ýani ama bir tarapdan şu wagt Maryny suwalypdyr. Marynyň ýarşy soňaşanda da, soňasty da. Ve o tarafa hiç hili bir kömek verilemez. Ve bu yurdun içinde bir şıgar vardır, sık sık kullanılan şıgar. Devlet adam içindir. Şurada yalan dolanı orta çıkıyor da. Var yalanları orta çıkıyor. Var o nemeni. Ne diysem tam. Bütün alıp barayan siyasatlarım, diyen zatlarım, hemmesi yalandığını, maketleri orta çıkıyor da. Devam ettilersiniz. Şuların şu wagt alyp barýan şu siýasat bar. Özüň döwlet höküminde tanadyk dini propaganda etişleri. Aslında din döwlet çekili döwlet bolanda dine hiç gatnaşmaly däl da. Barındyşylar dindar diýeli. Hawarakda gurbanam dindar höküminde ýani Mekke'de gidip bana hacı oldum, ben näme etdim. Şöyle siýasatny alyp barýarlardan siýasat diýip aýtsak. Protokol da ol. Yani Ruslaryň ýazyp beren protokol höküminde ýalar ya. Indi şolaryň protokolunda ýazýar, goňşusy aç bolun. Yani de musulmanyň goňşusy aç bolanyň aç şeylece nakalam ýazma. Şonu şu wagt dogly. Indi goňşusy açlykda, gorlukda gezip gören bolsa diýe, goňşusy musulman bolsa elini uzatmaly diýär. Goňşusy diýip çağırýan şu taýdanyň ýurtdaşyň ene marda ýa-ni ýagşylaryň ýagmyryň ýagyp sil diýenäli suw wasypda mar şäheri bayram alyny şeýle dur. Näçindir olar
payitahtda toyda vara tayinlik bolup berler. Hiç ili vatan havarlarında da hiç il gurrun eden oklar ya buların han blogerleri yurdumu gülýaldylar. Hem ýerde işi güýçi bolman hem iýiçilen yerlerde ziyaret edilen dini yerlerde aýlanyp görün blogerleri. Onlarça blogerler var buların. Näçin hiç çaýty görünen noktasy var. Marda, bayram alda. Ýöleten diýýärden ýöleten da onuň ýaly tuwastır diýen neme eşitilmän soň garşy bayram aldan marda näçin hiç çaýty görünen noksa blogerler. İnternetten bilen açıp sedagatlyram bar diýerler bolýan hani görünen noktalar. Suwat gerek wagtda hani halkyna ýakyn bolmaly wagtlary näçe wagt blogerler. Bularam hemmesi propagandistine yani yalan durmuşun propagandasyny edýän blogerler diýen belli. Vatan programmasam ýa-da mediadaky Salam News diýdi, Türkmen portal diýdi. Bularam hemmesi Rus protokolu boýunça işleýänligi aýdyp durýar. Şeýdip halky bir-birinden üzüňe saklajak bolýarlar, ýa asuda. Şäherde marda park var, Mahtumlyň parky var, ana şo taýda, ünsler şo taýda bolmaly. Gülläli, karnymyzdan dok, ýurdumyzdan asuda. Yurdumyzy ýamanlamaň diýen ýaly nemeler, propagandalar aýyp barýarlar da. Ýene de şol bular sapar iklim aýdyp geçýändir, türkmeniň akly bilen edilen okudy. Elbetde o taýda türkmeniň ýurdy ýok, türkmeniň näde akly bolsun o taýda. Rus imperiýasynyň, Rus raşist imperiýasynyň neme sömürgesi bar da Türkmenistan edil şu var. Rus protokolu boýunça ýörenmen bolýarlar. Satyn alma diýelmi? Ya özüni satdyran diýelmi? Adama meňzeş ýaşaýjylarymyz tüýlen alınıp barlayan protokol bar da. Ýani käle hene türkmenden almagy deňip geçsek, indi Gazawadyň Göktepe'niň simgesi hökmünde de ulanyp boljak Anna Sultan Kekeýelowa. Näçe şolaryň monumenti ýok. 60 metrlik monument islemde, näçe 3 metrlik monumenti ýok şonuň. Ýa şäheriň içinde bir köçäniň ady ýok, mektebiň ady berilmendir Kekeýelowaň adyna. Ştaýda subutnama çykýar-da ýerde. Türkmenistan Rus protokolu boýunça Rus sömürgäni altynda mahtumlygyny öwmäne dowam edýär. Adam olun nasatman, arak içmän, şerap içmän. Ahireti ýatlan. Şonuň ýaly ýagdaýlary propaganda edip gelýärler da. Näme üçin Göktepe ýatlanany? Hani millilik diýip bir duýgu bar, fetnalar feýdiden gaýdan bolsun şol. Görkezme hökmünde näme üçin millilik galdyrylany? Näme üçin Gazawat ýatlanany? Näme üçin Taşköprü ýatlanany? Näme üçin şu wagtke mar bayramaly göze görneni? Geçen ýyl Lewapda marda bolan harasat ýatlanany. Demek o taýda türkmeniň ýurdy ýok, türkmen sömürgäni aslında. Näme üçin meniň mellegim ýaşaýan toprağım üstündäki maňa ulanmana berilýär härende. Hem benim ömrüm boýunça men 50 ýaşajakmyn, 70 ýaşajakmyn. Menki däl, topraklar menki däl. Şonuň üçin mahtumlygyny öňe sürýärler. Şonuň üçin mahtumlygynyň ýazan goşgularyny altyapy ortun beýniniň astyna oturýarlar, ýaşlaryň beýnisine.
göze görünmeyen yarak deyip bulanýarlar da. Ýöne endi bu ýagdaýlar görünüp durar. Halk köpçüligine näçe propaganda etselerim öňkü ýaly halk ýok indi. Ýoş-ýoş göz açylyp dur. Ýagdaýlardan hasap çykaryp ýani şol ýurtdan sömürlen tonnalarça newit tonna kubametrlerçe gazlar onun pullary milliardlarça dollar görünmesin diýip maktum bolyn öňe sürýärler, dini öňe sürýärler. Asuda asmanymyz we Aşgabatyň töwereginde respublika diýip geçildi. Aşgabat respublika aýratynda ýurtjaş döredip şonuň üçin bir şekillendirip saklaýarlar da. Bawarakly gurbanyň aýtşal bäherdenden aşağı kakydanyň aşagda türkmen ýok, ýani türkmeniň ýurdy ýok diýen nähili we siýasatmy ýa protokolmy şonu alyp barýarlar da. Meniň aýtjaklarym şulardan. Esleseňiz üstüne goşup bilersiňiz. O biraz nemede oldu. Köpek nemesinden. Yani uzağa çekmesekmiş ýerde. Esaýalyk isbadan. Hawa şeýsem bolar ýurtdaşlarym hawa bizleneýin bir orta suwatky terror toparyn, ýani häkimet taklap gören bu toparyn nemesine her bir orta çykaryan propagandasyna ýani şygaryan hökmünde ulanýan hereketiniň astyna seretmeli. Näme many çykýar, näme diýjek bolýarlar. Nire etjek bolýarlar, nirde saklajak bolýarlar. Şoňlara sinetseler görüp durda. Her kim bolsa ýurtdaşlaryny şu gepleşen aşaňy komment ýazsalar, düşünçlerini belki täze pikirler bererler, täze düşünjeler bardyr ýetişip bilsek. Sağlaşa lengmanda. Hawa. Dinläniňiz üçin sag bolun. Bolýa geleniň üçin sag bolun, ýurtdaşlar ýene-de görüşeriz. Esenlikler arzu ederiz diýe. Sag bolun.